Şu at yarım saatden ne pikirlen oturun oranar. Kaysa kasa odun şu maşindan. 20 RX mi ya da 24 RX mi? Anar 3,5 bizim govar yani. Bu da 2.4 turbo motor. Bakayırın maşinlara. Assalamu alaikum oğlanlar, kızlar, gowmy adaylaryň janyňy sagym işläp okapýarsyň saman. Bugun biz abzorda 2 maşin özem. 2 maşin. Biri RX 350 2021, biri hem 2024. Bu 4-nji pakaleniýa, bu nimeden 5-nji pakaleniýa. Bu maşinga dolu abzoruny siz gördüňiz. Haladyňyz maşin nähilek. Inni ikisini deňeşdirýär häzir. Ýa-ni öňüne de görensiňiz. Näle onda? Allah jan hemmeňize nesip etsin şuňa açyk täze maşinler almak. Tanşol maşinler bilen Lexus RX 350 4-nji pakaleniýa we 5-nji pakaleniýa. Siz bu maşinning ikisinin hem abzoruny gördüňiz. Indi kommentarda hökman bellen haýsy has gowdan haýsy has gowýar we haýsyny has gowurdyňyz siz. O maşiniňe dolu abzoruny dün gördüňiz. Bu maşiniň dolu abzoruny bir 3-4 ay boldy. Sneshkasyny abzor etdim. Ýadyňyzda şam panoramady. Şonam 40 näçe miň satyldy karoçy. Bu maşinler hem satlyk. Bahasyny hemme zat aýtberjek ilki ikisiniň näme tapawdy. Indi 1024 bu da 5-nji pakaleniýa. Bizim ýöne halkymyza şeýle zat da lüboy bir Lexus'un ya da Toyota'nın täze pakaleniýasy çykýar. Onuň könen has gowurýarlar. Bu gowulaý bu eýle dip 25 km çykanda ýadyňda şam, bu nähile gaý gözü nämeýmin eýle beýle gibrit şu adam bal edip sürüp berler. 2 ýyl geçdi. Öwrenşdiler da zapçaş sady geldi. Oň sebäbini men indi bilýär. Näme üçin zapçaşlygym üçin. Men şu maşyny özüm taýynadym bilýäňiz, bolmasa ütköşük diýmem ýokdy. Ýöne şu jarastadarlyň 50 dolar, şu jarastadarlyň 100 dolar. Ana şonda var. Ýöne indi şu wagt köpel oturýarlar, ädratçylar gelýär zapçaşlar, mesele ýok. Bu maşinimizi halaýanlaram gatken, mesele ýok. Ýok bu 2-4, 3,5 biziň basmalar bilen haşylladyp benzinem Hudaýa şükür ardanca ondan 3,5 bizde has gowurýarlar. Köp ýurtda 3,5 türk bilen ýok. Türkdäki okuyanlar, işleyenler eliňiz gallaryň asakda kommentarda aýda agar ikilikdir motorlar iňulsy. 3,5 gowurýanlar üçin bu näme de bu da gow maşin, ikisi hem gow oglanlar, ikisi hem gow ýöne şu ikisinde hiç şeýli meňzeşlik ýok. Absolutny täze zat her X var, ne yer bilen gök ýaly tapawdy. Bu maşinimiz böyle spasyonu edilen, o maşinimiz böyle klassiki. Ýaşular zatlar soruyor, bir sideniýa da adam bir bunda oturýan, bir işte oturýan şey dip çık. Sportivny maşin, inline durup barýan ýaly golýan. Düşündiňizmi? A berde böyle klasika. Düşünüp bilinmi? Ine daşwidne teredin. Teredin daşwidne. Hi meňze ýanda atdamy. Hiç bir detaly, absolutny bir-birine bolanok şu maşina. Absolutny, hi sady detaly bir-birine bolanok teredin. Hemme zat ütköşük. Bu videomuz abzor bolmazda, bu videomuz bizim şu iki maşiniň tapawy hakda bolar olanlar. Aslannoy uly ünsüni şoğlar. Elbetde ikisinden türk korkacak. İkisinden görürsünüz siz yürüyüşlerini şu yerde seyredin. Wow, ikisinden görüyor ya. Yani aslannoy interesimiz, bizim aslannoy ünsürecek zadımız. İki maşin tapağı takta. Birinci bilen olanlar 24 RX sürüp görəylin şeylem. Äder operatory, eylek operatorymyza telefon bereli. Hem telefonu hem professionalinde alsan gowy amancan, sağ ol, minnettar, uly kömek ettin. Toylara da gatnaşarsın nesip bolsa. Nondur aşakda goýaýly amancan. Toyda da gerek bolsa, professionalny syomk etmeli bolsa ulanlar arkaýyn. Siz şu wagt öňünden daşyndan hem ýerden gördüňiz maşyny. Inni sürüp görkedeň.
3,5 min emosiýasyny berýär şu maşyn. Elbetde. 2.4 turbo boy. 2.4 ise bizim halkymyzda zat galanlar. 2.4 dutkem ejide ören, 2.4 öküz kelle wapşa ejide ören. Şol meselesi var. Berde oňa zat ýok. Sebäbi berde has täze motor, probeg azat hemem turbo goşulan turbanyň işleýiş schemasyny bilýär. Men size oňa aýtdym. Bu videonun başyna aýdandım da. Seredin. Sırf görýäs. Haýsy has goýýar, haýsy çapşaňda alar. Onu men biljek gel, sebäbi çapyşdyk görmedim oglanlar. Ýani tak özüňiz çapyşmaňda tak barlap bolýar, edir razgonna görä. Razgon berde ýaňa düşmýärli. 1 sekund aňarkydan çalt. Ýöräne zyňýaýda. Hem bu 2-de. Bulam awdasy bar. Aňarkyň awdasy bar. Aslanly 20 modeller hemmesi ýani 4-de geldi. Bular dön 2-de de bar. Garatskoy variant diýerler-de. Elbetde rejimler olanlar biz häzir sport rejimlerde de geçip sırkorkajak. Yol tutuculuk ýagdaý, yumşakluk ýagdaý. Serdiňmi şu sürýän şu maşyny? Bu maşynyň bir zady gowy däl, iki eliň bilen tutmasaň berde çek, kem tur, iki eliň tut diýip. Hemen biziň aýna suw sepdiýärimiziň suwy boşapdyr. Ana şoňarak şol problemamyz bar. Atak maşyny hiç ýyl çek satýanok, bu maşyny men özüm taýynadym bilýäňiz. Bize 5 ay iş veren maşyn bu. Näme üçin 5 ay iş berdi? Zapçaşlar az tapmak kynrakdy. Näme gelip durlay bar hemme zatlaryň haýsy saý berjegimiz bilmedik, ustalar düşmedi diýär. Şoňalak onda ýöreşdi, bulanlaryň mesele ýok, ýöreş gatgowy. Ähli funksiýa bar berde. Ulu monitor, bıň salonyny men eýlekden has goýarýan. Yumşakluk ýagdaýy bar ha, oglanlar. Bul 20-lik diska. Yumşaklyk ikisem şol zatdan şu ýerde lijaýşy bar. Geçýän. Şol zat gatwar ütgän ok edil yumşaklyk ikisinde bar, tapawdyny bilmedim men. Ne olan 60'a barlak korkudan size daşından ýöreşini sizem seredim. Sport rejime geçirýäs maşyny. Birinji bilen. Barlak görýäs. Nähil ýöre. Taýynman siz. Indi içinden hem görkezegin sport rejime geçirýäs. Sport rejimede bir geçirmeli. Berde bolsa gaska bolurdy. Dap ýörýär o jenoro. Wala, gatam sürmäli ýöne. Gördüňiz ýöreşini. Olany şu da näme üçin görkezýär men size diýjek zadym. Hiç ýagdaýda bir 3,5 küseden ok. 2,5 turbo motor. Ýöne elbetde turbo motoryň ömrü 3,5 prostoy motordan hakykysy atmosfer motordan ömrü gysga bolýar. Düşünüňiz? Diýeli ol 1 million gidýän bolsa, bu 700 gidýär. Ya ol 500 gidýän bolsa, bu 350 gidýär. 350 000 mil aýny kilometr diýen milliň tapa ýok. Iserdiň bilen bar ha, ýa men aýtdym ha, 280-63 bu. Eýlekam paşdy 300 däre. 280-63 diýenim. Regionu ora ütgän ekeni käbir ýeri nalogkan bolýar-da. Onuň şo taýyk 220-250 bir zat tip satýan ekenler. Şunun ýöne berde motorda 280 paşdy 363 paşdy berip bilýär bu da. Ýöne näçe at güýji daýy bolsa, Türkiýede şoňa alakdymy? At güýji daýy maşynlara nalogul bolýar. Nalogul bolsa bular bad edýär. Düşünüňiz? Şoňa alakdy bardyr. Şoň üçin zatda göreňiz, Google'da göreňiz, regiona göre ütkä diýip aýdyp bilýärler. Ana rejimler olanlar. Normal ekonomi diýen olanlar üçin sport. Karoçy berde bar ha, funksiýa kan oturup ulanmaly bulary. Bir-birden tekerlemeden ilkisi az diýe, öňü kan diýe, karoçy tekerler wapça şu ideal etmeli. Azaltmasaň bar, birazçyk gatrak bolýar-da. Onuň azaltjaň bolýan ýumşaçyk maşyn bolýar. Karoçy funksiýa kan berde de avtoparkowka bardyr olanlar. Maşynyň özü parkowka diýen maşyny. Mesele ýok ana, knopkajykda bitýär. Ýöne knopkajykda bizde liniýa ýok da berde, bize liniýa gerek görnüş. Liniýa wada geçýän düzýän bolýar. Aşağınam skaner edýändir seredin. Aşağına çinni skaner edýär. Ana men gowlady. Hemme komplektasiýa degen ona şu ýerler
Prada'da vardı yadın ölçtü mü? İnne aşağını skaner etti gördünüz mü? İnne aşağını skaner etti. Bollu. İnne şu tayin şu bil ya. Nämen bağlığını. Hazır käwat ne aşağına pişik girip bile, gücük girip bile. Nedir şu? Bunun hemme komplektasiyasında yoktur. Bunimiz bizim Lu'un 1-nji klasy 2-de. Edil luxury del, ýöne Lu'un 1-nji klasy bolýar. Lu'klu da ba hemme zat ba, hologramma, 5 kamera, yankals kamera, aşağına medyada hemme zat ba. Näme funksiýasy? Hemme avtoparkovka, brown salon, çiçeğine gyzarýar, soğuja, rulam gyzarýar. Bir şunu panorama ýok-da, setka bilen. Eleki luxury'da indi panorama öyle setka, bir Mark Levinson audio sistemi, berde Mark Levinson näler berde prosto ýöne aýdyma şygat gowy mesele ýok. Yol tutuculuğu bu Ericsson has gowulanlar elekden. 21'den mümkün has gowy. Näli bir gow bilir ya da maşin basýan bolun, oturanda da sidenýa zat has bir hilek, sportivny variant edipdirler mana. Bol sportivny edipdirler elek 21'den. Baha ýagdaý, gyzykly, bazarlamyzda ortaça 35 miňden başlaýar, normal zat aljak bolsaňyz. Arada 28-de şuňa çykdy, üstünden zat gaçypdyr, kreşe zat bolun çalşyn. Oňa zat däle, bolmaýan normal zat aljak bolsaňyz 35 miňden başlaýar. Ol 60-a da çenli bar ya, o paketlary. Edir sürülen ýagdaý, degim ýeňilrek zat bolsa 30-40 aralygyna 45 diýip duran, amma radno ýakbapşa çyzyk pyzyk ýok, aňyrdan alınan ana şoňa. Atak 35'e 40 aralygyna normal da tap bolýandyr. Edil bu maşynyň biziň bazarlamyzda. O maşyny primärna 25'den başlaýar 30 aralygyna. Şeýler häzir o maşynam sürýär, onu da aýtyp berjek. Canana ya. Bu maşynyň abzory öňem bolmalydyr. 2-4'ün eýleki Snezhkankiny. Ýadyňa düşdümi Snezhka? Panorama $40.000 diýip goýupdym öýden. Ya 45 diýip goýdum. Şonu 40 näçe miň dollara bir zada satyldy. O 40-my 40 näçe bir zada satyldy şo maşyn. Inni 3,5 sürýär. 3,5 ne? Ýöne ser onu ol model gow diýip ýazjak oglanlar bolar. Kommentariýada ýazyň oglanlar hemmeňiziň pikirlerinizi göreli. Bu ýöne gat ekonomik mekana intan bildiğinden şu maşyn gelenden bäri şol bol bildiğinden gelenne 5 ay boluşun. Ustodat da sürle ilaq belaq da ýöne aslan ustodat ýöne serawna intan yeterlik. Şuna bir zat bar eken afta bassaňa, ýa-ni afta bassym, bu gapdarlan pejuflap ýatyr. Bu gapdarlan soğuflap ýatyr. Menem pikir etdim bolly elektrik etmelimi ýa kansanerşi etmenmi, freon azarlamy näme bolup gady oturna. Ýa adam bolunken prosta bärden aýratyn düzülýän eken. Şoňalak. Pamisi dene ana şu. Pamit rulan ba. Ýörenna eleka geçeliň. Açar şoňalak. Indi 3,5 eşdik. Mana da şollarda, onu da şollarda. Klip görüp oturan olsam da harpa geçirdim bolly. Klip onun okanok. Tiň aýdym aýtja, ýöne klip okanok. Du temam dur. Inni oglanlar. Bu maşyn birinjelen bakatnaýda, ýani o taýda da aýtdym da şu maşyn bakada şu wagt biziň bazarlamyzda primärna 20-30 ýaş aralygyna, o da degimine zatna bagly 40 miň diýip duran amma paketler 40, 42, 43, 45 çenli bilen paket bardyr. Olaň paket 60 çenli bar ýa. Olaň paket gymmadyr elbetde. Edil bu maşynmy şu wagt $30.000. O da onam 38'e verir, mana 30'a berip bilýäs. Çalakçylyk ýene ylala şart, abi men kredit ýagdaýlaryny ködürlen, ana baha gyzyklanýan oglanlar üçin. Ine bunu sırf göreliň. Hemme zat adalatly bolar ýaly. Bärde de sport rejime geçireli. Bärde gowzady, munda gowgarýanlaryň sport rejimi bärde dur. Onu olsa basyp geçirmeli. Ana onu halamadym. Men halama tıkadym şol. Atak pretenziýa ýok. Bu näme 4 bede da. Çarım oyunu başka diýerler. 2 bede bolmasa wapşer we sade eder diýen 2 bede bolsa bu gaterwetdi da ýa olanlar. Gaterwetdi da şoň üçin imni biler X alsaňyz 4 bede alın. Atak ýaşaýan ýeriňizde de bar. Ýene bir zat da häzir Ericsson basaň. Ya Highlander'ın var. 2 bede alýaňyzda düşünem okun şu maşyna häzir palibom gumo salp bolýar da. Batyp dıdap dursa däl. Indi ýanka gumo bar bir hilek. Men asalmazdym. Amma ne ýene bolmen dözsem bolýar. Şuntwany çarma. Sesine ama sesem var ama gattır edip
Onun galak satça, onu şuk edip dadın, nämen ýa turbinan ses şaşy eşdile, bärdon galakça. Jana maşyn. İksem go. Maşynaň bara iksem 40 000 probekti. İksem ideal ýagdaýdadyr. Şondan soň galak häzir hemmesem 1000 galak däl, birini elleseň rul jygylap ýatyr, birini elleň ýene bir zat bolup ýatyr. Ýöne ýol tutuculuk mümki pesräk ondan. Bulwarana bir hilen oturan sijen ýapsady. Bir hil. Düýüne ikisi başga model, ikisini deňeşdirer ýa zat galmandyr. Hemme zat ýetgäpdir. Ýöne bu oturan bu boli klasika, ol boli sportiwny. Şoňa bu ýaşoklar üçin, o ýaş olanlar üçin. Inni men şu ýerde operatorlardan soraýan haýsas goýýar eken daşyndan. Gatoo soraw. Operatorlar jogap, men şu daşyndan görem, siz görüp oturýarsyňyz, men tak göremek näle ýöre? Şu bir hilek yani nemet yani. Hasta öğrenýärmi çarım. Ha? Yo, razgon, ol çalta. Ol ýöne seseden oksa. Sen şondan ben. Bulwaza o sesde wamyň bilen osa goýarýar sesimiz ba. Gibridi käwrowlanara bratomma. Gibrid törýär jynatlanýar, gözsöň aýro maşynamy. Maşyn diýen şuňal bolmaly, basaňda ses etmeli, aňlamaly diýär. Olanlar komentarda ýazyň näme? Razgon 10 çal. Ýöne uzak ara bulalmağa mahmal 260 o näçede seyretmedim. Spidometre var diýene deňeşdirýän. O da şodur 260 lira. Ana içinden hem görýär şunu. Taýyn mı? Da zaman ýörýär bu. Oldu da ya. Yo razgon 10 çal. Ol çal. Razgon. Mıň sesine. Mıň o sesini allanýan bolup biler. Ey, men kwara esasat baňa şu iki maşyn ikisem satylmaly. Haýs çal satylsa tapaw jok. İkisem birlikde satylsa hasam bolar. Ol has zapçaşy gymmadan. Mıň zapçaşy kän paka. Prosto şu at ýolum ýapylla, gelmeli wagtlar bar, ýapyldy da bolar. Bolmasa şu at diýilýän wagt şolon gelmeli. Köp zadyny ýaman gymmadalym men şoň bara dogrusu. Kırlosyň $1200 alym, ýa kırlony. Gapynam $600 alaýdym. Bu hasardan mıň bara $400, $300 da bar da kırlo. Kırlo bularda çalşylýandyr. Jana diýär. Maşyn gowy. İkisem ýa alanyňy diýýäm, kaýdam. Ýene bir zat oglanlar nafkus içi we tawaşyn etdile haýsynyň bineşni içinde has gowyny diýär. Men şu wagt şulowadan dälip bilemok, men ikisini hem gowarýan. Ýöne men özüm ýes alardym, men ýes has goran pes maşyny. Oň ýol tutuculugy bilen ikisinden hem gowy. Ýa näçe maşyn pes bolsa, şonça gowy ýol tutýar. Bu indi ýarym bezdoroj üçin bratçyk bilen ol gumo zada oňa owalada gitmek üçin. Ýöne 20lik diska bilen 21lik oturannam. La dedim. Bu maşyn gaýratyn obzornam görensiňiz da. Gowyny da ýaradymy? Jana. Ýol tutan, ol gowy ýol tutja. Bu 3,5 000 ses şaşy bar, ýaman priýatnda. Bilemok. Göktürel oğlanları. O yana maşinler ikisem. Lex solyalay. Highlander diye yanam ağzalamadın bir am Highlander dost meş erik salay diyen men sana erbe satmaz sattıramok. Bar sırkır bu yaramasa getir men sana pul soramak. Ay 7 adamlık kolaysın. 7 ýyzna diye çağırlar. Bilmedim çağırlar sığar oly nedir ula adama oturup bolmak. Edil şun yol tutuculuğunu, şun keypini Highlander berip bilen oğlunu. Berde şu izolasiýa has kowda içine ses eşdilen ok. Operatora mına aman canım radiolaşa sebäbi näme? Görünler da şu adına ödem sırf gördü bu maşyn. Men var bu maşyn vardı. Gat köp zada edip bilen sebäbi уже paşta 10 gün 15 gün şu maşyny sırf gördüm. Her video çeken görkedim size. O maşynyň takkan sıramok men 2-4'den mesbasynda sürjek. Indi haýsy nesibesi, haýsy çal satylsa şonça gowy. Bu videodan soň nesip bolsa inşallah satylarym haýdyp pikir eden. Bizem satmaly, peýdalanmaly, birazçyk 5 manat başga maşynlar almaly. Maşynlardan dyňma üçin satamda, kowluwam satamda, prost. Maşyn işleýän oglanlar bilýäňiz da. Şeýlerek
Haýsyn has haladyňyza ulunlar. Komentarda belläň, menem öz pikirlerimi aýtjak bundan soň. Onda mordadan başlaýlyň 100 ýaşyna serdiň. Mynymyzdan bir kilçek derski. Ýöne mynymiz biziň akula diýdim men akula diýip ýalňyşym kita meňde. Dilfine meňde o kitene dilfine serdiň. Dilfin Lexus diýsek bolýar ha? Dilfine meňde ol wapşe başgalady meňe. On bilem oknama. Ablutsovka barda geçenki videoda aýtdym şuň abzoruny. Yıl geçtiğiçe ulalttılar bilýäňizmi? RX morda çykypdy ýadyňyza düşýän, ondan soň şey ulalyp gitdi. Soňra bir kelek 3 köşek Ablutsovka boldy. Bilemok bir. Şu sereden asymyň bärler gara bolmaly. Ýöne biz argençim etdik. Diskada hiç kraska sepmedik. Yüzünün aňarda sepilen kraskasa, snejka sep goýupdylar. Yüzüne rastaryçylar sepip berdim, ana şoňal gara. Şeýle spesialçyk diska elýär. Bärde 21'lik diska, bärde de 20'lik. Komplektasiýasy ne ora? İkisinde de ütgen olanlar. İkisinde de komplektasiýa ora ütgen. Bunymyz biziň Luke'un birinji klasy. Luke 5 kamera, hologrammy, Brown salon, sizene gyzdyrýar, sowodja, ýöne Brown salon kim näme diýse ütge şowdan olar serdiň, daşyndan serdiň de bir hil has bagat bolup körkedendir. Maşyna hemme funksiýa bar, bir Mark Levinson däl, bir panorama däl şunda. Bir setka ýok, ana 3 standart. Galan zat ba, avtoparkovkada ba. Bu maşinimiz. Bu da bu komplektasiýa, ul monitor, sizene gyzdyrýar, sowodja, rul gyzdyrýar, opşam bu da mesele ýok. Ýöne bu da polny full däl, bu da polny full däl. Düşdüňizmi? Çalca aşakta da. Iýdyndan haýsa odan oglanlar serdiň ana. Ne var men şu ýerde häzir serdiň ana. Bu da kakby çyraklaryň ýan duruşy. Men häzir iki maşinamy otlamaly bolýan, otla oturjak gel. Serdiň iki çyrada ýanana näkilek. Muň ýöne çyrasy has odan opdur. Splasnoy şu çyra ýaman gymmatdyr. Döwämän. Muň kardarak indi muň zatlar bar. Muň krylosy, şu ilk krylosy çalşylýan şuň. Aşakdan çalşylýar. Şu aynan aşağıdan. Gönlü zaklopkadan ayırdım çalışıp bolýar. Muň krylosy 400 dolar şu. Muňky 1200 dolar. Ana şon sadır zatlar gymmadyrak. Ýöne häzir gel uras. Muň häzir magazin amma da muň diň angar ba. Magazin ýok pakaşda şoň üçin muňky gymmadyrak. Ana gaptallanam serdiň olanlar. Gaptallanam hiçili ikisiniň hem wapşe meňzeýän ýeri ýok. Düşdüňiz? Düýünden täze pakalaýany beripdirler däre hakykatdan Amerika'da. Haýsyn ha sowdan görýän serdiň. Bugun diňe siziň pikirleriňizi sorajak. Men uje 2 maşinam sürüp gördüm. Ýöreýiş gatgowy ikisiniň hem ýöreýişi gatgowy 3,5 motor aýyrdy diýip hiç gynanmak gerek gel. Sebäbi 3,5 motoruň ýerini tutýar. At güýji paşty şol bir zat. Ýöne aňarkyň ses şarjy bar da basaňyza. Häzir süremizde görersiňiz. Wang ütgeşek de. Indi ikisiniň motorunyň sesini diňläýin. Haýsy has ýuwaş işleýär. Kagaz oýdum otakda. Kovriklar yok. Kovri içinden çıkmadı. Yine kovrikla kat ettim. Ses dinlediniz. Yine bu maşinin. Ne için aycan? Bunu açar ne? Ne için motorun sesini dinleyeceksin? Bu maşinler alayan adamlar konfor istiyor. Ama traklar dalaslar es Highlander alya, yok komfort istese adam Lexus alya. Komfortlu maşin, motoram bir hayalca işlemeli. Muň ses has pesrak, şeýle durumda da bildir ya. 3,5 da var. Bu 2-4 turbo hem täze motor, täze teknologiýada. Çyrajyklar ýana näçe odan ne? Ha? Gaty garanky düşmäkä oglanlar men size salon görkezýin. Tagam serediň siz. Funksiyonçuklar var da aýdyp bereýin, ondan soň motory. Ana oglanlar salony, muň salon has owadan. Hemem agşam düşýär bolyn özü, ýani salon muň has owadan. Rulam wapşe başga dizayn düýünden başga serediň ana 24, ana da 21 serediň. Görýärmi? Düýünden başga zat, absolutno bu has owadan mesele ýok. Salon muň has owadan, pasvetkal jadatçy has owadan. To bu Brown salonu wapşe owadanlar, mebelçi da prosta serediň. Funksiýalaryny sanadan sowap kändiýän berdi. Fahmy sizene ba rul gyzdyrýar. Sizene gyzdyrýar sowodja, besprovodnoy zaryadka, ulu monitor, avtoparkovka, onuň palasada açyk ba, avgonda açyk ba, daçyk slipih zonniýle asy, biz ýöne avgonda açyk diýäs, hologramma ba, luklujo.
bir panorama derleyin yani. Bir Mark Levinson audio sistemi yok. O da Luxury'da geliyor. Şoňalak. Berde bakaw station ýa sallap bolýar. Ruçka jugam. 3 köşek tare. Diýünden bir 3 köşek saat edipdirler. Maşin realne. Gatgo. Gowurdum maşiny. Özüm alyp sürerdimmi şu pulu. Hawa. Eger pulum bolsa alyp sürerdim oglanlar. Emin şu RX-i. Ýöne men has ýesin fanady. Sensoryndadyr. Lüwen şey batsen has ýagty bolsun. Şuna kartas kaçar et bolýar. iPhone satýan bolan hemme zady özi geçýär. Hana şoňa alçak. Bu maşinam tek berde bizde sürülmek çyklat. Bu sodan çykdy. Bergem açylýar. Beýle de açylýar. Auto start baglanýar. İsteseňiz bize 3 ras pastanamyny starterla aýlanýar diýip startera mesaj jawabym. Svetofor bap duruňyzda özi ötýär. O funksiýa ulanýan bu kommentarda hökman belläň. Hemme zat berde de şu sensorda indi bularam Xitay maşyny dönüp hemme da sensorda daja rejimlerim sensorda sport rejime geçirjek bolsaň sensorda geçýär. Görýän, ana şonsy bar. Ana halama tıkladım bir şu. Atak başka minusa men şunu tapamak ýöne hökman sürersin tek. Gowdady ýene bir zat olany maşinler ikisi bir kile ýygy galyp duranýarlykdyr. Men soradym oglanlardan isteseň düşürip bolýar eken purjun gyzyryp aşağı düşürýärler, onu da maşin biraz gatýan eken. Karoçaydan da şu maşina şuňalyk ýygyna selin bir galyp durun, şuňa galyp durmaly. Bolmasa şol şeýle ekeni. 4 wedeler bir açyk düşüp gelýän eken. Bu 2 wede da 10 bolsa 4 de ýöne o da bir kile 20 modelden bir açyk galygyrak. Bäram seredin. Monitordur. Men ýöne aýyrýan muny şeýtjäň bolan abyşny zatda öwrenşen zadymyz. Beýtýäňizde monitor, öýün beýle monitorda orkada. 5 kameramyzyň işleşi bolanlar. Mana. 5 kameramyz hemem skaneram badyr gowlady. Munda skaner edýän aşany. Aşany skaner edýär şeýle. Häzir size sürümde gorkajak, aşany skaner edýär. Hem avtoparkovkada bärde bar, ýöne bizde bärde hiç liniýa ýok. Liniýa bolmasa parkovka edip bilen okby. Şuňa hemme zat liniýa ora, ondan şonu da edip bolýar. Bolmasa eden ok. Ana şeylere salona. Düşesin gelin ok yana mıngam insanlara. Am kreyeci da yan diye soraksana. Bakas var gımmadıra oğlanlar. Sondan kreye alıp olmaz daymını. Zatlar am gımmatça. Allah can kim alsa nasip etsin. Ne galagramamızam şungalak köpüňiz proyektse diýäňiz köpüňiz galagrama diýäňiz laboy aýna bir bor çykarýar. Ýene bir zat da şol maşyna şeýip sürüp bolny. Şeýle sürýäň. Çek çalışan ya, 2 elim bilen tutup, şeýip 2 elim bilen tutmaly. Men sana 40.000 dolar pul berdi, biz seçim ýazyrjaklar. Şeydi, şeýle ne howpsuzlykdar o adam hemmesi. Ýene bir zat avto tarmajaýny. Ýa-ni men öňme bir zat etdim. Bastım, ýörüçi şunu da edeýin nädip. Basýan olun, özü turmuz basýar. Uruk gelip durýar. O da şoňalyk, bu da şoňalyk. Diýjeksem degireýin ýeňde degirip bolanok. Haladyňyz maşyny. Gowy reklam etdim olanlar alýarmy? Emre haýyş edeli. Gülşitüň ýanyna mikrofon taklasyn. Menem gaýa basyp görýän. Göreli. Haýsyň sesine ýakylakka. Hani Emre ýakynra Gülşitüle tutany. Tutduňmy? Awu. Munda aslında Gülşitüle beren okda motoryň ýanyna çykýar sebäp turbinaň ses çaşy. Indi bu maşin 3,5 gün daýaw var. Edil ýankyda näme saklanýar şoňa sakla. Görelany. Taýynmy? Awu. Mıň ses hasta ýok. Salonjuny iznam görkedeýin. Kowrek ýok bolin. Ulanlar aýygym ýere degirmän otjun. Häzir alan adama hap bolsa gowy däller. Häzir şuňa açyk pastakannik. Pastakannik aş olurda. Aňarkin kam, mümkin kam şolurda. Hadi. Eskisi meňde şalyk gorpdur. Ýygyna 3 köşk zat ýok, bir ulalyp kiçeldip bolýar. Belki Luxury'da bärine klimat çyk gelýän bolma ahmar. Ayakta açaby. Şuňa açyk bagaj. Şeýlerak. Şeýlerak bagajy.
Arasaca himçiske edildi maşin. Polkocuk, berde zapaska, damkırat, ütköşük zat yok başka. Bäram apteçkan dadın yerdir de. Yollar kalanırlar da apteçkanam. Ha? Oksijenler berde knopkadadır oğlana. Zınk koyurdu. Şunu näset var, şu zınk koyurma. Ruçkalarım patsvet kalcayla biz külçoy dostum. Hem funksiya badır oğlanlar berde de. Şimdi şunu ruşnoyca ıyda geçirmeli. Son isteşin asa azap bolýar. Inni 21 RX-imizin salonu. Seredin. Biz 1000 salonu geçen bir hil bu prastoy ýalyk bolup dur bolmasa bu da başta geleni nälepdi bagat salonuna. Bir hil prastoy ýalyk bolup dur oğlanlar. Ýöne bu da gowy mesele ýok. Ulu monitor gül ýalyk ýöne. Uje onun 1000 geçen prastoy ýaly. Hemem ol Brown'a has bagat görkezýärdi. Berde de hemme funksiya bar, rul gızdırya, sicene gızdırya, soğudya, bir 5 kamera yok, pami sicene berde, anırda berdedir. Bundan olsa berde ile. Bolu çıra tutayın, hemme çiğinden berde. Lexus'un edilen materyalları, Toyota'dan kaçtınarak, asli niyetem şoň üçin çıkarlarına Toyota kompaniyası has bir gımmadraklar çıkarmalı, eyleki kompanyalar bilen konkurent olmak için, şoň üçin bunu çıkaran. Kaçtı, has kudur sicene çıkarlar. Men hakkaja priyatınca da bir saat çıkam has oğlanlık göre. Diskam olya berde flashka odatlan hemmesi bar. Berde joystick, onna yok. Onna tutuş sensor uje. Toyota dinle Xitaylardan göçürüp uradı bilýärmi? Onna tutuş monitör edik koyda, juturda da hatta gelýär. Şeyler ha oğlanlar. Eskisinden ya edil şol burada, şun bilen ara. Serdin. Şu zat 24'ün şol burada. Hiç bitki men serdin. Nasıl çıkışı? Eskisinden ya men deşem şolun. Sadece ütke de. Bana izine bak, bir şey saat yok yankıda ne yapmasa da uloldup küçeldik böyle knopkada berde. Onun zat yok. Buram Type-C var. Bırakacağım. Bagajda da ütken zat görmedim. Bagajım şol burada. Mınna yöne yankı knopka yok. Önkü sizden yani ön oydayacağın atak. Bagaj şol burada. İksem berde. Ydının giňligi şol burada. Şu açıralar yan çıktırın garank düştü olanlar. Has ogodan serdin. Men bir hil has ogodan görýän ýyzyny. Yanlış bir ütköşke kamerada berýär şol zady efekti. Żywo efekti berýärmi? Ser bära bu da ogodan faras mesele yok ýöne mümkin vap şey bir hil ütköşke ol bir hil. Näme diýin? Bir spiral gyzyýar bilen peçkan içinden şoň ýalyk bir hil. Ýani bu da bir hilçik ütköşek. Hersiň bir özüne görä ütköşek ogodança iksam ogodan bolar. Ýöne mün ýyzy has ogodan görýän edil şu wagt garankyda. Siz komentarda belläň siz haýsy ogodan diýseňiz, siz haýsy gowy diýseňiz şol gowy. Kızaklar nelik motorlary. Ha bu 2-4 motor. Edil bärde bir hilçik sesli işleýän ekeni. Bärde olanlar 280 at güç şu an oğlan ýüdeçenni 7 sekund. Bärde paşty 300 at güç şu an oğlan ýüdeçenni 7,5-8 sekund görkezýär adamyna. Şu taýda 0,5 sekund bu hat razgon çalp. 2-4 motor yeňildir hem 3,5-dan. Nem 3,5 işleşi. Edil kapod açaň da bir hil 3,5 has sessiz işleýän ýaly. Ýöne kapod ýapýan olun bilemok muňa goýja şuma izolasiýa edipdirler. Ana. Ýöne bärde hem zat gülýärlik motor karokka hiç çilpirçin ýok. Öz şoňal işleşi. Ýapýan olun. Bärde ses ýok ýaly. Bärde paşty 300 at güç şu. Nolan ýüdeçenni 8 sekund. Eylak çal oýnaýanlar oğlanlar. 7,5 da çıkardık. Bilýäňiz 7,5 sekundda da çykýar. Ýöne 7,5-8 sekund törkezä bärde de 7 sekund törkezä da. Düşdüňiz? Şoň ýaly. Bulan hibrid ammadyr. Turbo hibrid bar. RX 500H diýip çykandyr, hatdyr. Anol has erwet ýörýär. Ol aýlygyny çörýär. Hem turbo hem hibrid da şondan. Basym Green Hill ýagmydym. 530 çıkıyor. Ondan kuyup başlar. Bu maşinlara 530 uyulyasınamı ya da 0,20 uyulya. Bizde şu an kuy yağımız vardır. 10-40 var, 15-40, 20-50 Green Hill yağımız. Şu yerde nomerler koyacak. 5 vilayette satılıyor. Can edip adreslerini arayın. Kalotkamız berde öz Zavodskoy yönü zahilandığı nesip olsa Optimus takar. Optimus kalotkalamız var. Gatı o kalotka 21 kamerayma da, 9 kamera da, Sienna da şondaktım. Gülyal da boynu. Şu yerde koyacak.
Avtogund magazinine satılýar. O da 5 vilayetde var. Jaňeň nomerleri al. Haýsyny haladyňyz oglanlar? Ýöreşine ikisininkini hem gördüňiz. İkisini hem haşlatdyk. Haýsyň material galynka? Gördüňiz mi şu izolasiýa näle o? Zawod koy. Ses. Kırlo. Bu bir kilik pakrak ýalykdyr. Şu izolasiýa şondan gowy ýaňy mat yapdyk go matol ses eşdiler. Amna şondan. Şu yer urduran biller ya. Bu şu izolasiýa gowmyň. Gyzykly bahasy $30.000. Mana 38-de berip bolýar. Kime gyzykly bolsa, aşakda nomerler. Jaňeň oglanlar kim haýsyny alasy gelse, şul gowmy men şu gat dip biljekkel. İksam gowy başyn, iksam satlyk. Kim haýsyny alsa nesip etsin alajan. Abmen we garaşyk ýagdaýyň üstüne düşünmeli. Abmen hem özünden ardanlyklar bilen. Haýsy has gowuny diýerdi. Kommentarda ýokman bellen. Kim haýsyny alasy gelse alajan her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Belki erik salýan näsiňiz. Highlander isleýänsiňiz sebäbi bilen aslan o kan olan Highlander sorýar menden. Köpüňiz Highlander isleýäňiz. Şu wagt giýjaňy günnüzet işläp beren oglanlar bar. Ýurt içinde, ýurt daşynda, student oglanlarymyz bar. Emin şu maşynlar ardy etip beren. Allahan her biriňize öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Ana şuňa alap zor oglanlar. Günnüňiz ýaradymy? Näme aýtmadyk, näme diýmedik? Kommentarda goşuň. Aýtmadyk zatlamady. Ine şu iki maşynyň tapawdyna gördüňiz. Düýünden ikisi başga zat. Herse ölçek ogy. Bu täze zat aňarky köne. Aňar känrak ýakka benzin bu azyrak ýakka. 2-4 isleýäňizmi, 3,5 isleýäňizmi? 2-4 turban isleýäňizmi, şu 3,5 isleýäňiz? Onu kommentarda ýokman ýazyň. İkisem gowy, birine erbet diýip biljekkel oglanlar mene. Bir ogodan däl ýemin biljekkel. İkisiniň arasynda dursaň pikirlenir ýa hakykatdanam. Her kim öz pul jaşy ýeten zat alýar düşünýän. Muny aljak bolsaňyz men size öňünden aýtdym, zapçasy gymmadrakdyr. Oň zapçasy köprek. Ýöne bu has bir täze zat da ho. Täze olýar da bilýäňizmi? Bir şu izolasiýa zady has goýalyk bolup duran arkadan ýol tutuculugy has gowy. Yumşaklygy gaty bir tapawut etmedi. Bu 20 ýyllyk bolmasa, Внешний видам уже на вкус и цвет товарища etdiler. Siz kommentarda ýazyn, haýsynyň has внешний види oğudun. Hanonda, iňe sahtada olanlar janyňyz sag bolsun, bizem ýöredik, garan-kadalyk aýplaşmaň. Men maşyn süren ýerime ýöne gündüz alandym, gördüňizmi? Janyňyz sag bolsun, ýöredik.